çykarmasyn beýik dininden, Kuwwatyň gidýänçä ejiz birinden il-günüň derdine paýlanmak etsin. Başa şan gelende arkan agmajak, il-güne hyzmatdan asla almajak, bir pil gum atanda dözmän aglajak perzentleň elinden jaýlanmak etsin diýýärlerden wepaly perzentleri ýetişdirmek ak ýürekden Residence and he is a hero and uh, the last time he had come to my residence uh, he had told me about uh, his uh, ceremony and we are so uh, so happy to be here and all the best to you and your family. Thank you so much. Spasibo большое. Hindistan Respublikasynyň Türkmenistandaky Adatdan daşary we Doly ygtyýarly ilçisi ajaýyp arzuwlaryny beýan etdi, şu ýerde gatnaşýanyna örän şat diýdi, Mollaýewleriň ojagyna iň gowy arzuwlaryny aýtdy. oglanlaň biri bolsun, diňe şa bagtyna guwanyp ýaşamak nesip etsin. Mähriban Käbäm!